Perwan Türkmen portal web-saytynyň hormatly agzalary we tomaşaçylary. Durmuş duralgy saatly gepleşigimiziň bu gedekki sanyny biz paýtagtymyzyň gözel ýerlerine ýerleşýän Hurma kafesyna geçirmegi makul bolýar we biziň mehmanymyz elbetde ähliňizde tanyş showman, blogger, alpbarjy Perwan Muhyif. Perwan, size gepleşigimizde hoş gördük. Zeynep salam. Birinci bilen Türkmen portalynyň hemme toporuny minnetdar. Hormat goýup çağıragyňyz üçin interwýuňyzda Adam Pakyr Begenýa. Soňy alýority bilen gyzyklanıp çağırýarlar Begenýa. Isini dötsün Türkmen portal biziň iň ygtybarly maglumat çeşme. Köp sağ ol Perwan. Indi soraglara geçmänken men bir öz soragym bar. Her gezek sana jan etken Perwan bu mягdaýlar işläp ýörsiň sagaman diýen bolyn. Awa şükür Hudaýa cennet bol kaka bolmak üçin işleýän öde diýen. Awa. Ýöne her gezek şu sözüň gaýtalaýan näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Ýa-daýan. Ýa-daýan. Gat ýa-daýan. Şol ýa-da boluplan arasynda da ýanky hem sagalaň awa taýyrzak bolýan. Awa. İki tane oglum bar, ona bilýän. To'la. Onuň bir görseňe oglum emedekläp ber, bir görseň gurläp ber, bir görseň ylgap ber. Oglum her görümde bir täzelik bilen tanışýan. Şolara wa taýyrzak bolýan arab. Gowka bolsa bol. Umuman hemme tarapy. Şoň üçün. Böyle. Men öz soragyma jogap aldym Perwan. Indi taýýarlan soraglarymyza geçelim. Ýöre. Gysgaça özüň bilen tanıştyraý, belki öz saytlaryňda, meselem Instagramda sen hemme adyň goýýan da paýlaşýan. Şo taýda belki tek sana näýlek diýen, goşulan tomaşaçylardan goşulan dostun ýokdur, tanan oklardyr. Belki köp maglumatyň bilmeýänler bardyr şeýledem. Şoň üçin şu gepleşikde aýdyp geçdim. 1990-njy ýylda 1-nji dekabrda Aşgabat şäherine dogulum. Sadyga görmedim. Ejemiň gujagyna terbiýe aldım. Ondan soň 4 mektep okudum. To'g'ri. Awa. Ne ýaşaýan ýerimizde görä, göçüp. Öýümizde haýsy mektep bolaý bolsa, şonda okuýardyk dagara. Iň soňunda 20-nji orta mektep tamamladym. Başga näme diýin? Mektepde gowurýan tapaklam türkmen dili we edebiýaty we informatika. Soňra maşgalaly 2 tane oglum bar, bir gelinim bar, Hudaýa şükür. Awa. Etafkar men alpbarjylyk ona bilýän. Awa. Onuň iň köp berilýän soraglaryň biri de alpbarjy bolmadyk boldan kim bolardyň? Showman bolmadyk boldan. Kompýuter inženeri bolardyň. Iň gowurýan. Bir toýda bolupdyk, men kitap gatykän okuýardym, cennet diýdim. Şu adam okuyan ne? Awa. Okumagy gowurýan. Şoň üçin geç gitdi nädip bilen ok. Awa, kitap aslında kitap bolan söýügi nämeden başlandy aýtyp beren ýer gelene. Biziň öýümizde garantyrda tekçe bolýar. 4-nji klas meýdan şowatlar ýalňyşmasam, men ejem aslında kitapçylyk, kahramanýal kitapçylyk, ejem kitapçylyk. Iň birinji okuwan kitabym inanmardyň näder aýtsam, gözüň getir 4-nji klas oglanjak Kerim Gurbanypetň 7 ýapragyny okudum. Gyzyl renkli Moskwijiň arkasynda Aşgabatdan Daşowda barýaka okudum. Ananmardyň diýene 4-nji klas oglan 7 ýapragy okady. Bot ine men bir bilberdi. Olam nähilek boldy, ejem mamamlardan, mamam Pakyr boldy. Mamamlaryň öýünde kitaplar kändi. Men sepereter gowurýardym. Megerem şu türkmen diline we edebiýata bolan söýgümi döreden rahatdyr. Birinji 7 ýaprak, iň birinji okanym, ikinji Gurbanadyr. Editfin çıkmadı qoşgularım diýip bir kitap bolmaly. Awa. Ya çap edilmedi qoşgularım, ya çıkmadı kitabym. Çap edilmedi. Şol. Awa, üçüncüm Nili ketilen tüpöň diýip bir sepereter bolmaly. Nili ketilen tüpöň ana şonu. Şolaň 3-dünem 4-nji 5-nji klas wagtym okadym. Toňra. Soňra 7-nji, 8-nji klaslarda türkmen edebiýatdan olimpiada gatnaşyp ýer aldım, döwlet tapkyrlaryna informatikadan ýer aldım. Awa aýdypdyň bir toýda men mektep döwrüne okamda iň bäşikçi okuwçydym. Baňa käwa diýýärler botanik näme. Hakyky. Onda inne Perwan ilkilkiler goşgy ýadýadym diýip aýdypdyň öýtgen. Öň ýadýadym. Öň ýadýadym. Indi ýadam okmy? Ýok. Sebäp? Näme düşünürsem kam. Goşgy
Goşgy näme zat bilýän Zeynep? 4 tane setrin kopýalaşmagy bu goşgy däl. Goşgy haçan döremeli? Bir duýguňa bäs gelip bilmeýän ýa-ni. Ýa-ni şonu goşgy döremeli. Bir zat aýdaýyn. Şu kärime başlamdan son hatdaky goşgy ýazmak. Çary ýegen muradyň bir goşgy bardyr. Inni hiç saat yüreğimi goğadgan ok yer yok onna şahatlığa da qamada düğün qoğdu atımın 40'ını soğudum bugünen bir toyda bollum tamada diye bilýän şonu. Şu köpe çıkmak duyguýuny öldürýär yani. Ana şu öňkü ýazan goşgyňdan ýadyňa düşýärmi bir bendem bolsa? Hawa. Ana häzir goşgam ýazýan eken isem aýtdyraýmar. Keniňizde bir goşgysyn diýmesinler-de bilýän. Yani bizim ilkinci duşan bölümü ýadyňdan bir ýaňy şol bolýar. Ýok, näme daýja? Ýadyma çynak, dogry maýdan ýadyma çynak. Yani öýe barsa garnituryň ýokartynda bolmaly şol. Bloknot bolmaly. Bolmaly, ba. Yo, daşy neme etdim? O wada gazyda zatda. Şeýlemi? Goş bolan o men o zatlara da gatnaşdym. Gatnaşdym diýip mihman öküne çagyrýarlar, ýa-sa. Gatnaşdym. Yani ýadyma çynak. Ýadyma çynak. Ona sen Instagram tahypanda käbap edin başrak wagt. Hana hümmülle şeriň medip ýa-da. Şonda bir goşgyny paýlaşan hökman. Ne tip barsa. Ona neme pelwan biz bilýäs. Sen designer hökmüni dokma toplumlaryň birine de zähmet çekdik diýdi. Ondan soň alpbarjylyga başladym. Hawa. Şey diýdi. Designer başga bir zat, alpbarjylyk başga bir zat. Nähilin Biri sen şu designerçylyk bilen meşgul bolup ýörken pelwan alpbarjy bolaý bolmasa. Ýok. Şolam sana gowy gelşýär, goşgam ýazýan eken diýdim ýa. Ondanam däldir. Zeynep. Köp kuşdan nädir? Näme üçin artist boldum ýa, näme üçin aýdymçy boldum ýa, näme üçin alpbarjy boldum diýýärler. Ay men içimde höwet berdi. Ay men o talandym, ýaryp bar ýa. Ay men köpü çykyp gurlasym gelýär. Şey diýýänler 80% Allah ýa Zeynep. Allah ýa diýär. Näme üçin ýan bolyn? Gon gadanjy üçin ýaýmyn şol aslında. Men kem soň üçin boyun alaýyn. Men kem soň üçin. Ay näile koly padrabotuk diýilýär. Aslında alpbarjylyga başlamda gadanjy üçin başladym boldy. Başga hiç sadam da içimde bar ýaryp bar ýa höwedem ýokdy. Näile koly öňki işleşlerim bir toy etdi. Batyr, men şuňky aladymda Xtrovkada boldy kaptoy. Toyda aýdymçy odatdy, äder aýdaýyn Bayram Orazow diýip bir halipa ýaşul adamma berdi. Alpbarjym kimdigem ýadyma çynak alpbarjyň bilen işleşler ol gurulamäne çykdyk. Menem şu wagtlar toýma bir 6 ýyl aý galypdy. 6 ýyl aý galyp bolar. Aýnan bäsmat boldy kemdäle. Menem çykdym da goşga aýtdym. Ýöne tek sen neme sözüň bölän designerçylyk taşlagyň olsa. Ýok, men designer. İşläp ýördüm şoma. 10-da çen işledim ben. Töweleme. Enem 4-5 ýyl bolanyrda ymykly bu käre geçen men. Şu wagtdan 2010-da çen men bir gapdalyny designerlyk aýyrmadym ha. Ýöne alpbarjylyk. Awa, näme üçin 2010-da çenli personal garaýş bilen girmedim bu käre. Düşündüm. Hobby hökmüne girdim. Ona mädir bu ýerine de geljek. Onuň goşga aýtmana çykdym, men tek sadalykda ziýan çeken ýok diýip onuň ýa öýlenýän Batyr gejesi şu videony görýän bolsa Batyr Şahjanow bilen şuň kalýadymda şoň toý birinji toýum şol. Birinji toýum diýip burlan toýum. Goşga aýtdym, öýlenýän gejesi mata ýapdy. Batyram kelle tygdandyr da 100 manat 50 manat tygdyýmy. Hoppa diýdi. Hem mata diýär. Hem mata, hem 5 manady. Ha samak. Hem 5 manady. Ay şey etdim de alıp bar. Ona öýe geldim. Toýy gutordy da adetde öýe geldim. Awat hiç kim tanamap. Şu showbiz ugrunun hiç kim tanamap. Inanmaňa hiç kimi. Ne toýmam şu toý haçan boldy? 2015 mi 16 mi ýadyma düşýär. Men toýmam sentýabrda. Aýar 6-7 aý bar. 5 man ýygnamalla. Öýe geldim, ona ýatdym, ertesi gün meňini giýewim, operator, toy operatory, kameraçy diýip ona. Toy disklerini berdim, jeýdim de toy disklerini aldım. Men toy alyp barman, disklerini öwrendim. Boldy o. Beren halifa, şu wagty ondan döwlet agan çykyşlary bardy, Begimratdan Şöhratyň çykyşlary duet bar. Ay şolar gördüm de bir hilek bolup bir hepden alyp barjy bolaýdym. Ondan gün toy geldimi? Ýerden. Nerden? Toy ýok, o. Aýandan line mada döwürler.
Onun line-na bir account inne men özüm alıp barzdygymy birda dedim. Toy almalı. Line-na account açtım. Accountda da Türkmen Fenot Alem diýdim. Ataway Halipa amar şorum berdi urad wada bilen goýdum ýüzüne. Aýdymçylaň şunýaly artistlaryň batdyň täze. Şo men ýöredýärdim şonu owa. Ýan gyzatlaryny paýlaşyp başladym. Täze klipler aýawa. Salşyn Marodan täze klip gelýär näme ha. Ayşe ettimde şuun ki alýadymda 46 000 adam etdim şonu 2 aýyň içinde. Şo wagtlaram 3 tane izwesn account bad line-na biri menki tamam odalemy, biri sunu odalem pursatlar wady, perhat diýip bir ýere dädi. Biram meýlis tema diýip bir aýdymçy wady. Aýdymçylar durmuşmy, näme? Onky iň köp şol 100 näçe ming, 200 näçe ming adam wady Balkan oglany. Awa. Iň köp şol, kuda ikinji ýerde menki üçüncü perhatnyň kuda. Dedim. Ayşe ettimde 46 000 adam bolan güni Pelwan Muhif official aýdyp ütkötdim adyny. Ütkötdim. Aşaňa da alyp barız diýip ýazdym. Öz uradym, goýdum muňa. Ýa-ni batyryň toýunda gurlap duran uradym hatda. Goýdum muny. Aýyna ýazyp başlar, agam alyp barzym. Ay gördüler 46 000 adam sowa meşgul durýandylar. Aslında men bir toýum soňup görem ok. Onu bu pamalim jaňa diýä. Bu pamalim diýip tehnikumda okan malim mady. Bu galçyr. Köpä malim. Bajaňa diýär, "Ey dost, alyp barz boldum sen pelwan diýip. Enim diýär, menim howa hagam diýär. Näçe mandalyan toýum, men toýum diýär, men näçe diýjek bilem ogany. Ay 200 manat beräýdi, 300 manat beräýdi diýdim. Bulan bolýar diýdi, haçan alyp barýandy howa, men alyp bar görmýär. Ay plansasyna. Koýnaçyk kostyum giýmeler meýdem ok, ýekje galstuk. Gitdim bundan bagyra toýa, howa. Ay bardym mene aýdymça nemedi Rawşan Şahryarov diýip bir aýdymçydy. Alyp barzym men gapdalym menem da polisiýany ýene bir alyp barz we olam şo toýda gater ödüsünden mahfy. Meňem birinji toýum. Oşguda okuyan bolýan. Özügin beýdi okumalar, la näme üstümden mahfyada. Şol alyp barjy şu wagt men şol oglanyny bilýänler, ýa-ni o wagt saçynmady, saçynmady. Şol oglanyň mendigini bilen ok şu wagt. Däwe käwap ondan muny gawat gelýän bolýan bilen ok şoduk men. Ay bolly, şeýtide toýum gidiverdi. Boldy. Ondan oleşdi. Birinji toýum Wepa Malimdi. Wepa Malim toýu, birinji toýu. Şuňky ýaly. Hatda men şoň wiziýetine farkly ýani. Ne? Şo wiziýa baş wagt mende. Onu deňeşdirip görýän häzirki ýagdaý. Awa. Zahmet ýoluny ýaňy başlayan wagtymyzda Halipa maslahatlary gerek, hökmany suratda gerek diýýärler. Indi sende näle boldy? Mergen Halipa. Anam Muhammed Mergen Halipa. Ol näýli gaýbana Halipa. Gaýbana. Men şoň alyp barşyndan gat köp zat öwrendim we men şoňa gat minnetdar. Demek Mergen Halipa, sizin gaýbana Halipa hata berýän şonu. Durmuşda pelwan kime meňzäp ýaşamagy özüňde goýduňuz meselem. Kime meňzäp ýaşamagy isteýäňiz? Nälik diýeli? Ne plana meňzäp şol adamdan nusxa alýan ýa-da şoňa meňzäpdim şol adam ýalyk bolaýsadım diýen adam barmy? Eger şol adama meňzemelliýse kime meňzärdim? Edil Feridin jenne şuma soraw berdiň ha. Ben jogap bermedim da görýän, diýmek men plan adama meňzäpdim gelýär diýen bir jogap ýok. Demek ýok. Özüm bolupym gelýär. Özüm bolupym gelýär. Misal üçin özüm bolup meselem inniki ýaşlara Olaram bana meňzemesinler. Meňzemesinler. Özler bolsunlar. Şeýlemi? Misal üçin her adamyň özüniň ni dastaçyty bolar. Misal üçin men näder näçe kakama meňzäpdim gelýär diýmedim. Kakamyň gaharjanrak häsiýetleri bar. Bardy. Inni däl. Bitki wagtdan bu tawa. Anam men ana kakamyň şol häsiýeti ýadymda da gaharjanrak, gyzmak. Şoň üçin oglama neme bilemok, gaharlany bilemok. Aratynda bolýar bolyn. Sebebi öz halamadyk adymy ogluma neme dedim gelene gawa. Inni men özümde halymyza häsiýet men öýkölük. Gat öýkölük, awa. İçme salyan, gat erbet içme salyan öýkölüsem. Onu aýdan ogam öýkölen adam. Dumkada öýkölen adam aýdýan. Aýdýan öýkölük. Hatta aram kesýän atlamam bolýar. Salama yer goýmaýan atlamam bolýar. Men muny boýun alýan. Birinen öýkölüsem nähilliýin belki bu goýma gorsak bolmasa dürtme gorsak neýlesin ýara. Zannyňda bolmalyr artistlik. Men şo zannymda artistlik ýok. Men şo bilýän. Onu edip oňaramak ha? Bolanok. Bolanok. Awa.
Mesela için aydalı görýän köp ýanky dost olan Allah'larda. Daja düýün akşam näşe zamanı o dostlar oturup gumur ýamarat gurlaşdyklar. Etelem şunu halamadan yüzüme çıkarıp bilýär emotsiýany. Çıkarıp bilýär. Ýöne bagyşlap aran kesýän pursatlamam bolýar diýende pelwan. Onuň ine issenlik adam öýköleşip bilýär. Mesela men bilemok. Bir zat diýip bara sen gowunuňa degerim. Onuň oň bilen aran kesseň, oň bilen kesseň ýeköden galmarsyňmy? Gowunuňa degmek başga, ýüregiňe degmek başga. Gowun ýürek. Hep aýratynýa. Gowunuňa degilse, bu düşünşmezlik sebäpli degilýär. Aýyna kawa şeýler, momentler bolýar, ýüregiňe degýär şol gatyr. Ol samrada bilýändir, bir goşguda bara, näme degseňem degmän ýüregi. Kimde bat şol? Qur'ana daragat öýdýär, pamaýma. Näme degseňem degmän ýüregi diýip bir getiri bardyr. Yani şu ýüregi degseler, men gatyr erbet öýkülýär. Ona bu soraňyň jogabyny allyk diýeli. Inni alp barjy tamada ya showman bir-birine nähil tapawutly. Ben öyle düşünüşümçe jogap berýän. Şolaň haýsyna sen özüň degişi hasap etýän. Showman. Showman. Ýöne hakykatdan hem käwagt. Näme alp barjylardan toýa bir şowhunrak diýse, mene dogry maýdan seni gön pelwan diýen. Näme tapawutlar bar? Men bilişimçe belki ýalňysam jogap berip bilen, ýöne men bilişim aýdaýyn. Alp barjy köplenç ýanky nähilýän taýýar ramkalar boýunça işleýän adam. Alp barýan adam. Taýýar ramkalar bolýar. Yani şu showman improvizator bolýar. Awa. Atamada nähilýän Serdar Halipa. Original tamada barçyn. Muman bolan hemmeti tamada ýalňysmadan Gruzyndan näme söýdýän. Onu Gruzyndan söýdi bolmaly, ýalňysmadan belki ýalňys jogap berýän biler. Meselelere. Showmanlar, improvizator, alp barjylar belli bir ramka boýunça çykyş edip we gurlayan adamlar ziktir diýär, zik boýutlardan gelip çykan. Awa tamada da ýanky başdaky ramkadaky işler bolar. Ana pelwan muhyif showman birinji ýerde. Showman dedim adam aýdyp dur. Show görkezmek adam. Show görkezýän adam. Jan sag bol pelwanyny ýaşap ýörse, ýene 50 ýyldan özüňi näýlek diýen. Kim diýip tanalmak islerdim? Kim diýip tanalmak islerdim? Bilemok men ara jenne şoňal arduw ýok bir kile. Näme üçin? Näýli arduwlar ütgäp durýar. Ýa-ni Instagram diýdiňiz müllesmekde. Arada bir şonu torapdyr. Ýene 5 ýyldan öňüň ýerde görýän, ýa-da hemme arduwlar hasyl boldymy we näme arduw diýip. Birinjiden arduw diýen zat ýaşyň geçmek bilen ütgäp durýan zat. Ütgäp durýan. Arduwga ýetdim täze arduw döreýär. Inne. Men näder mysal üçin ýene 5 ýyldan öňüň ýerde görýän diýär, men bilemok. Awa. O şu wagt ine 30 ýaşymda da 35 ýaşymda men ýerde görülerin. Bul döwre dinleýje we seni izarlayan adamlara bağlım qadyan we ýaşaýyş sıradaňa bagly. Aýene 50 ýyldan. Pristal 50 ýyl. O demek men 80 ýaşymda. Ýerde bolar, öýde bolar, çoğulklama atlama, güýmenip men ýene garran watym gater we damaşna adam boljagym bilýän. Näme üçin? Duýýan, cennet duýýan şonu. Akdyjaklam ýanymda. Efebe biziň tokumda şonýaly o. Kakam şonýaly. Awa, şundan öýde çüllýärmiş. 10 ýyl kakam öýde görmeýärdik. Awa, kakam şo işdiňe eýle alga şeýdi. Oň üçin 50 ýylam gerek gel, şo 50 ýaşdan ýokary geçip başlaýan biziňkiler şonýaly. Bolany öýde bolarmy ýa? Gönü damaşna o. Gowata. Hakykata. Gowata netip bolsa. Hakyky. Men özüm şonýaly gödüňe getirýän boldy. Netip bolsa. Baram nemerek gödüňe getirýän 50 ýyldan zatdan. Hökman mellegim bolar. Mellegimde injir bolar hökman. Näme üçin injir? Gowar ýani. Öň howlymyzda bir injirimiz bar. Ana şoň tagam ýa. Diňe injir. Birinji ýerde injir. Birinji ýerde. Soňa tereden mellegimde baklajan ekerim. Baklajan, badam zan ekerim. Şo mellekçe ine şo datlaň içinde gödüňe getirýän. 50 ýyldan. 30 ýyldan. Nesip barsa. Halkyň arasynda pelwan tanalyp başlaňyzda Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň web saytyna Atawatan ýyldızlary gepleşiginde siz alp barjydyňyz. We gyzykly gepleşik mene dogry maýdan tutturman görýärdim. Onuň şo gepleşigi birden galy
ve Instagramda ýa-ni hümmülleşeliň dewalin sorag berýärler. Nesip bolsa dowam bolar diýäňiz. Ýöne täze biz göremizok sebäbi nämeden? Atawatan ýyllar gepleşigi Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň redaktory, baş redaktory, hukuk ilimläriniň doktory, meňem gowy ýa-ni agalamyň biri. Adamçylygyna we ilmine, bilimine gaty hormat goýan oglanlaryň biri. Dost ýeten malya Dewran Oralgylyçyň inisiatiwasy we men bilelikde pikir bilen goşulyp dören proýekt şolasyna. Gyzykly ýöne. Şol interwýum özi. Hakykatdan hem gaty dogry ýazyp duruş soraw ýazan adam tanalmagma uly sebäp boldy. Ondan öňem tanalýadym ýöne belli bir derejede. Ine şu hatda toýada da baramda da hani bu hepde kim çağırýar, o hepde kim çağırýar. Şeýdip kän adam. Ýöne onni sen bir ýyl boldy ýene. Şo gepleşik etmeýän. Ýöne şu adam sen şo soragda goýýan bolýan, şo sorag saňa berýärler. Diýmek garaşýarlar ýöne näçe? Ine şonu düşünürjek. Ýoksa onni sen kän gepleşikler çykyp dur bilýärmi? Web saytlarda, emelerde bolýan. Imенно şol gepleşik soraýarlar. Menem sana şo sorag beresim gelýär. Atawatan ýyllara bir sezon dowam etdi. 30 gepleşik boldy şol. 30 gepleşik güzete bir ýyla golaý dowam etdi. We Dewran bilen aslında proýekt boýunça ikinji sezonyň içini başgarak ýerde etmelik. Awa ýöne birinji sezondan soň azyk pauza berdik. Pauza berdik. Näme üçin? Her kim öýde işleýiş prinsipi bolýar, ol gaty gowy gepleşik we men tanalmagma da gaty uly sebäp boldy. Nähil düşünürdüm kan. Mysal üçin her döwür bir zat trend bolýar. 2018-den başlap şol aralyklarda aýdymçylar we ýyllar bilen interview etmek trend boldy. Şol arada 2 ýyllar trend boldy we bu gaty köp edildi bu zat. Mesela marsan şol biziň eden interviewumyň beýleki interviewlerden tapawdy, içine rubrika goşýanlar. Owa ýok. Aýo, tagam näme? Ay, gözüň ýumyp planla diýgur. Esasy bir şo taýda sen hem beýlek gepleşiklerde edilmeýänler planjy ýylla sen plan klibiň bar ekeni we plan sanly prosmotr alypdyr diýen bilýärmi? Şonu var aýdymçyň gelen mihmanyň özüm bilen şonça prosmotr göreldi. Ýöne sen şonu görkezýän we aýtýan o öz haýranyň alene. Diňe bilýän şeýdi. Hakykym. Şo gepleşiň her zan her hepden birinji güni aksam saat 10-da çykýapdy. Bol aksam saat näçin birinji güni näçin aksam saat 10-da diýmemäler. Sonra berseň onu maýtsa, o ýöne bir случайность bolanda. Aslında ol her hepden oduq güni aksam 9-da çykmaly. Onu menem toýa gitdi bu näme bir zat boldy, şonu ýükläp ýetişmedim YouTube'a. Ben ferň şoň birinji stanyny hiç görleýän nälerin hepden birinji güni oňaýan nälerin. Şonu alymda hepden birinji güni ýükledim, aksam saat 10-da ýükledim YouTube'a. Ýa-da şondan soň her birinji güni gidiberdi. Ýöne men edil şojaga diýerine gyzykýadym. Şulaýym çap durýan. Şon birinji klibini näçe prosmotr boldy. Iň gyzykly ýeri maňa şo. Onu otur ýöri taýyn ýadym jigim kömege diýdi sanadar diýip men körpejigimma redaktorlyk tarapyny beriljek soraglar özüňe hem montajyň üstüne oturjak bolýan, hem syomka taýynajak bolýan, hem özüňe ruhda aýdan gepleşige taýynajak bolýan. Ana şol aýdym şeýle serýär-de nähilrek gurulşmaly. Käbir aýdym şol ýa mysal üçin oň bilen nähilek diýin öz ýalyk gurulşmaly. Käbirinden azyk petrek gurulşmaly. Käbir bilen hakykatan ýüregine gurulşmaly. Ondan häzir mysal üçin suhan orad berdi şagynda. Şoňa ýaşlara berýän soraňy berip bolmaýar, sebäbi halamaýar ol. Şoňa taýynajak bolýan giden wagtlar. Her döwür bir zat trend bolýar. Şo döwürler hem interview trend boldy. Interviewum etdik muň üçin başgalardan tapawutlanmak üçin biz rubrikalar goşdyk. Rubrikalar. Ine bulum we şo gepleşiň ýanky näme mesela marsan nähili repertuarda ýa sujetini seren marsan şeýle gradus galya düşýän aýdymça begenýä, gulya, gynanýa, begenýa, iň soňunda da gynanýa ýa-da begenýa. Ene şu tamaşaçyny taklaýan da şular. Gepleşik ýejem, o monotony birdat baş, monoton bolsa görülmeýär. Ana naýmaňa görülmeýär. Ene şu bolsa görülýär gepleşik. Onun başarsaňam tomoşaçy bilen kontaktda girjek bolmaly. Onuň üçin biz näme etdik? Bir gün öň ýany syomkaň Instagramda ýa-da soraw jogap açadym, erti Ahmet Sagre näme soraňma. Alýadym screenshot edýärdim, mysal üçin aýdaly, o Samrat at Instagram ulançysy saňa plan soraw, oňa madym bellep goýan. Şeýdem bu ýörek gidýär gepleşik. Hatda
köp kişi daşyndan görse bilýän näler ýöretim men frazalar ulanýardan bilgeýsin. Bir wizam ýaratdy. Onam şeýdi bir gurlaýan. Durmuş diýä edil zebran hamyalapdyr. Bir gün gara, bir gün ak, bir gün gara, bir gün ak. Esasy şu gara dolukda wagtyň ýanynda kim madygyny bilse. Men muny aslynda Twitterdan okudum. Okudun. Durun neme soragyň jogabyna geçmäli bir min. Bize manna bir kesip goýar ýalyk fraza aýdyp beräýbi de. Plan bolsaň nähilek bolar? Aý mysal üçin plan adamy bolan garaýşym üýtgödi. Ya şoň bilen nähilek gatnaşmaly, näme diýen ýaly soralar kän çykýandyr. Hatda özüňde de bolýandyr. Men şolaň hemmesine bu iki setir bilen jogap berjem. Wagt bizim üçin iň gowlukman, şonuň üçin ýaşa berim howlukman. Wagt hemme zady ýerli ýerine goýýar. Einsteinen asana söz ýazyp çyka faýlasy. Düşündiňmi? Şey diýem şu gepleşip tutdy. Indi näme üçin dowam etmedik? Şeýle bir interview köpelli. Gat köpelli. Ýöne köpeli bersin men ýa aýtdym ama köpelsin şonu da soraýarlar. Soraýarlar, olara nähil nesip bolsa diýen, olar senden o gepleşige garaşan oklar, olar senden gyzykly kontentda garaşýarlar. Sen taýýarladyňmy şonu? Biz başga proýektiň üstünde. Ol täze ädim. Kim bilen? Ýaşy bilen. Ýaşy bilen. Eýýam häzir aýdaýyn dekabrda başladyk şu proýekti. Hawa sowukdy da täze ile soň başladyk. Ýanwar, fevral, mart, aprele geçdik. 3 aý. 3 aý dowam etýäňiz. Interwiýuny oýaňyzok, hem müňden biri. Ýok, paýlaşmardy ony. Müňden biri seniň parlamaly kurtadyň şu wagt. Entäge çennem edilmedik proýekt. Edilmedik. Indi Pärlwan Atawatan Halkara jurnaly Türkmenistan. Atawatan Türkmenistan Halkara jurnaly öňkü işlän ýeriňiz. Dogry, öňkü kärdeşleriňiz. Aýçykladyňyz. Diňe üstünlük. Gowy iş edýärler oglanlar. Gowy ýatdymara galy, gülälek jamady, kystasy gülälek bilen şu gepleşikde bile alyp bardyk, soňra bize işe galy garak. Miwa wady, Mähreşka wady, Leyla wady. Ay, gyzykly geçýärdi, günümüz gaty gyzykly geçýärdi. Gowy ýatdymara galy. Pärlwan, sunugda adamsy näile bolmaly? Sunugda adamsy birinji nawatda pesbäl bolmaly. Bagyň miwasyny çeken, murtaşaky taşak bolmaly ýalar. Pesbäl öýe bolmaly. Artistizm belli bir derejede gerekdir. Artist bolmak gerekdir. Ýöne öýe bolmaly. Şu birine öýkünmeli. Başynda birine öýkünip başlap bolar. Men şu sora boljaňam bilýän. Öýe bolmaly da näşe. Ýene maşgala ýa-ni gözellik diýdik. Maşgala mukaddeslige. Şo barada näme diýip bilýäňiz? Mukaddeslik barada. Maşgala diýilen näme? Ay bu hemme kişinem şeýledir lan. Özüme belli bir batganjak ýokary goýatma gelen ok. Hemme kişinem şu mukaddesdir ýöne. Menden sorasalar da Pärlwan mysal üçin aýdaly. Hudaýa şükür işim gowar ýa-ni. Kärimi. Ýöne bardy geldi maşgalan belli bir sebäp bilen Pärlwan şu kärimi taşlady, men taşlardım. Gelinim bolsun, ejem bolsun, kakam bolsun, şulan haýsam bolsa biri. Oglum şu kärimi taşlady diýseler, gön taşlardım. Maşgalan birinji ýerde goýmaly hemişe de. Ve şu babatda nusxa alýan oglandan kärdeşlerimin içinde maşgala babatda nusxa alýan ýa-ni soraňa jogap bolýar. Kimler? Murat Molla. Maşgala babatda men şondan nusxa alyp biljek. Edil hemme maşgalasyna bolýan zatlary sosial ulgamlarda paýlaşmasa da primerna bir kadryny bilip bolýar. Ýaxşy nusxa alyp biljek. Gat herbet maşgalasy oglan işleşip başlandy, soň has göz ýetirdi. Gat göz ýetirdi. Öwrenýanym. Halkyň öňüne, adamlaryň öňüne tanalyp başlansaň, özüňde üýtgeden häsiýetiň boldymy? Öýkeleklik maňalypdym. Öň has beterdiň ha? Öň men öwrüme diýen gat öýkelekdim. Öýkeleklik maňalypdym. Hemme zady bolş ýaly aýtmamy aýyrdym. Dogruçylyk dosty ýokdur diýen. Ana şo diýen jogap berdim. Hemme ýerde dogry aýtmak bowdal. Dün öýdýän ýalňyşlykda ýene şo hümmülleşelim diýen tema gelýär da Instagramda hümmülleşelim diýip soraýar atýan. Bir sorapdy, näme sorapdy? Hemme ýerde dogry aýtmak gerek geldi diýip şoňa jogap berdim. Ýöne şol dogry aýtýan ýerinde käbir adam sen şo dogruçylygyňam gowarýar. Ýok, aýtmaly dogrulyklary bar, aýtmaly däl dogrulyklary bar.
häsiýetlerimden aýyrdım köpsini edim. Ne tanalyp başlamsaň. Inni özüň adamlarda halayan we halamayan häsiýetiň onam sana goýaly. Meselem 3 ýa-da 7. 3 edeli. 3 edeli. Gönümellik. Gönümellige hakykylyk diýip düşüneli. Hakyky adam goýar ýani. Hakyky adam bolsun, şu insan bolsun. Mysal ökmüne plan getirip biljek gel, ýöne hakyky adam bolsun şu. İnsan ýyty bolsun içinde. Başga näme häsiýetli adam goýar ýa, kelle pikirli adam goýar ýa. Kelle pikir diýende biziň dilimizde kellesinde şygyrdy bar adam goýar ýa. Zähmet keş bolsun. İşten gorkmasın. İşen ýer bolsun. İşen ýer bolsun. İşten gorkmasın. O qaqa boljak bol. Şeýle. Ýigrenýän halamayan häsiýetiň işden adam. Halamayan häsiýetim Nemede? Ne düşünürüm kendimden? Pestel bolmalıydım diýmek honnon närsleri halaňa. Şeýlemi? Ay, ona özüne görä bolup goýar ýa-ni, honnon närsler bolsa ondan beter de wajdy honnon närsler bolýan bolýar. Pestel goýda. Ýok, seret halamayan häsiýetim ýaranjak. İtten meter ýigrenýän. Sebäbi ýaranjaklyk hakykylygy aradan aýyrýan häsiýet şu. Ýaranjak. Gat ýigrenýän şu häsiýet. Ondan aňarda zat ýok diýip. İkinciden neme yüzüne öwýärler, yüzüne. Onam yüzüne öwýänen bildirmedik fren bolup öwýärler. Ine şunu gaty ýigrenýän. Aslında öwülmege hemme kişi goýar, hatda özümem yüzüme öwseler galamak. Kendi dinläp duramak, dinleýän bollugyna ha taňar ýakatyn minnetdarlygyny çeýman ýapýan goň. Ay bol, ýaltalyk bir. Bol. Durmuşda gadanan iň uly tejribeň näme boldy? Seni itsenlik ýagdaýynda kabul edip biljek diňe maşgalan. Itsenlik ýagdaýda. Maşgalan diýende ýakynlaryň. Maşgalan. Qakan ejem gelin jigiň boldy, dogany boldy. Seni itsenlik ýagdaýynda kabul edip biljek, seni gollap biljek we seni golaýyndan aýyrmajak diňe maşgalan. Şonu bildim. Gülmekmi ýa güllürmek? Sana has bol. Yakın. Ne diyecek bolýam? Yakın. Gülsen, bir seni güllürse goýmya, özüň bir güllürse. Güllürsen. Yalan sözläp gördüň, pelwan. Günne de sözleýär. Günne? Günne. Ýa yalan sözleme ýa-ni keniň ýöne. Gawap mihmançylyga çagyrýan da mihmanlar diňeni şu temada. Bolly. Ýok, goý. Häzir yalan sözlemeýän ýa-ni soňdan meýalara yalan sözlemeýän adam ýok durmuşda. Ýene sözleýär. Bolly bolma. Şu men yalan sözlemek diýen adam getiräý. Allah ýa, şu men yalan sözlemek diýip otur Allah ýa şol. Belli bir bähwid üçin yalan sözleýänler. Ya öz bähwidi üçin, ya başga bir zat üçin yalan sözleýär, ýöne sözleýär. Ejem diýetde. Ejem ekan internet onany bilemek joralar zat görüp aýtmagam mümkin. Gaýnenem diýe köplenç yalan sözleýär diýe. Benim näme üçin beýdip ýöne Allah börsüňiz o çağaň ýanyna eýdiýän, bu çağaň ýanyna beýdiýän gerek ýerine yalan sözlemek bilen peýdalar diýdi. Täze öýlenen wagtlar bar. Şu bizana öýde görse gülerim bolýar, ejem görse güler bolýan. Aýne liboy etsenlik öýlenen erkek oglanyň durmuşynda ýüze çykyp biljek mesele, ejet gawan ýa ony. Gelinden bolup biljek wagtda, ejeti gelinden oglanyň gawan ýa. O menne de şo ýagdaý boldy. Onam gawan ýany bilmedikdiren bolýan, ýöne sen duýýan şonu. Şonu näme etdim? Ejemiň ýanyna barwa gelinim öwgän, gelinimin ýanyna barwa ejem öwgän. Ejemiň ýanyna ejesene gelinim ýaman gowar ýaray, aýnäme ýöne arasynda ýaş gelindir. Işin oňarmasa kän näme etmedi ýa. Gelinimin ýanyna barýanda ejem sen ýaman gowar ýandyr birinji gelin diýip näme. Şeýdi. Ýöne gara adamdyr. Alaşdylar diýär. Alaşyk diýerler. Ýöne ýalan sözleýär şol. Ýöne geliniň we ejem agly berliginiň hatirasyna ýalan sözleýär. Olar gowl dost bolsunlar, jora bolsunlar. Aslında tersine. Ne şeyler. Pelwan ine kän işler etýän ýa-da bilýän. Arman ýa-da man işe on bir bilýäs. Sen iýderläp istoriýanda. Ana şol işe başlamaň birinji ýüregiňi dinleýänmi ýa beýniň bilen? Meselem pikir geldi.
Yani انت كان يرون orna şanaq. Bilýärmi? Risk bilen başlayan ýetem has dogry bolar. Ha, risk bilen. Käwa şeýle bir zat. Käwradam gorkýar ýöne. Awa beýnim aýdýa şunu et. Yo et ýanok şunu şeytan beýni şunu şeytan şeýle bolar, şunu şeytan şeýle bolar diýär. Şunu et ýanok beýni. Ýürek diýär, şunu etme diýip. Ha. Şunuryp bilmi? Hawa. Beýniňe şunu etsen şeýle bolar, şunu etsen şeýle bolar diýär. Ýürek bolsa etme diýär. Şonu onuň diňleýär. Riska gidip edýän käwa. Etýän ýerden bolýar. Riska gidip edýän ýerlen bolýar. Onuň ýalňyş ýanmy ýa? Ýalňyş ýanmy bolýar. Dogry hereket etmek üçin niýeler bilýärmi? Müňden birin masal getiräýle. Ýüregim etme diýdi. Etme diýdi. Ha beýnim bolsa etdi ýa. Şonu masal getiräýle. Men tertine gitdim etdim. Bah. Demek onu käwak ýüreginde risk etmeli wagty kän bolýar. Risk etmesen ötüşemiyor ba. Durmuşda ilkinji, meselem, bar pärwan birine ýagşylyk etdiýseler, ilkinji adam kim bolar? Babam pahyr diýer bolanmasa babam pahyr bolardy. Bolar. Belli bir sebäpler bar, hawa aýdap gelen. Babam pahyr bolardy, diýer bolanmasa käşke. Yani edil häzirki wagtda diýip alaly. Häzirki wagtda pikirlenler ýa soraw çyndan. Bah. Men häzir düşünýäli pikirlenen ýene bir soragym bar. Ana şonu aýtjak. Şeýle bir minnetdar bolmaly men şol adama, ene şu hereket etmek üçin dogry däl mi? Hawa. Şeýle bir minnetdar boljak kimim bar? Birinji ýerde ne goýdular, meselem ýanynda bir bar pärwan men seni goýberýän, ýagşylyk etýäne birinji kim? Ilgap birinji kimiň ýanyna gider? Eje. Şeýlemi? Eje. Hawa, eje. Ýerden kim aýarlagyny, keýk malim, keýksa, gowar ýandyryň gateret, ýekej aýarlagyny. Ondan soň gelmem. Kakam da şo içinde diýdim, kakam gaty görüp oturma. Olam şoň içinde maşgalamdan daşynna döwran ederdim, döwran jana. Ýaşlyk etdiýseler bu ederdim. Men şunu ýaly pikirlenen bir soragym bar. Men şo soragy saňa bereýin jennet. Arada menden bir soragy bu ýana interwýuda däl, öýde çaý içip oturýar. Şunu ýaly felsefe uy gurrunlar açylýan wagt bolýar çaý başynda. Ne saňa sorag. Allah haklatyn bolmasyn. Şol ortada bid'a diýler, bid'a düşdüm diýler. Bilemokda bir kyn ýagda düşdüm. Birinji bilen kime jaňa derdim diýdi. Düşündüm bid'a, kynçylyk, gatyr we kyn ýagda düşdüm. Men oturup pikir etdim şol wagt. Arasda bäşim pikirlendim. Ve şu wagtga tirkeşýänlem, gatnaşýanlem, bunny alyoda jaňlaşýanlem, ýüregim gysanyna oturuşýan oglanlam. Şolary ýeke gözümden geçirdim. Ne bid'a diýip finansiýa, pul meselesine plan näl, umuman gatyr we kyn ýagda düşýän. Bilýän. Ýene kakam, ejem, aýallagynym, başga ne kime jaňa deýin. Şolary ýeke gözümden geçirdim jennet ananay. Bunny gatnaşýan oglanlam bolýar, bunny oturuşup, bunny ay dosta, ağamda ini. Men garantiýa berip bilmedim şolaryň şo wagt ýanymda boljagyna. Bir dane hakyky kynçylyk şo wagt gözümde getirdim. Ýani şu ýagdaýda gatyr we çykan rasy kakam. We soň gözümde Allah taklatyn kakamdan aýrylsam men kime jaňa derdim. Durmuşa dowam etdi ora kime jaňa derdim. Hiç kim gözüme gelmedi jennet ananay. Ene saňa sorag. Kime jaňa derdim? Hiç kim. Ejeme diýip bilermi pärwan? Ýöne ejemiň häsiýetini aýdan men sana. Ejem näle kynçylyk gelýär? Men başyma. Meselen. Ya eje elma agyrýar diýsem, wagtym planda etdiňme ýa-da wagtym gelýänme diýär. Bilen kim şeýledi? Ya da şeýle boldy diýsem, gelonne men ýanymda işde bolmaz diýär. Ejemiň bir häsiýeti bar. Git öňe. Bolar kynçylyk. Geç diýen o. Gelmeň ýanymda bolmasaň özüm sereder. Ene şo söz. Onuň oňa aýdyp, oň ýüregini agyrdasyň melen ok bilýärmi? Deňme içimde galsyn. İçinde galar bolýan. Näçe güllap oturup içeri çykman, ýöne bir çykalgasyny tapýançam gurulamäýin diýen şoň ýaly neme bar mende. Olam şeýle bolýan. Ýani ahyryna belli bir adama kömekli ýük tutmaly wagtlar bolýar. Men ýene kömekli kakama ýük tutdum. Ýük tutdum. Eň bolmana ruh gollaw bersin. Awa.
iň bolmana ruh golla bersin. Ejeme kakama zaňa derdim boldy. Boldy diýär. Şonu oturup pikirlendim. Ýani bu näme eltýäsen ýanky başlap beren toragym bara. Maşgala mukaddetdi. Ýene de şoň jogap şu. Durmuşda eden ahmyryň wahy diýen ýeriň boldymy Pelwan? Boldy. İşte Ay iş meselesine, durmuş meselesine boldy hawa. boldy. Ýatlasym gelen ok plan boldy dip ol biz üçin durmuşyň bir de berýänmedi. Tapak. Boldy ýani. Her iş bolsun, bähit bolsun. Ýöne soň gowul kol gitdi şeýle. Dagana. Ýanky döwran oralygy içip agam diýdim ha. Şoň bir gowut edi wady. Soňundan gülüp ýatlanmazak ýekete kynçylyk ölümdir. Biz diňe ölüm gülüp ýatlandyk soňundan. Başgalary soň wagt geçdi. Ey, şoň ýalagam geçip gitdi bu şeýle de adam bollay durmuşum dedi gülýär. Kän ýerde rahmet çekdim. Şeýlemi? 100 mançyk toýa bardym, juýy mesele diýdim. Inni aýdaly şeýle sorak. İlkinji aýlygyň. O ýadynda hawa. Allyň inäme sowdum. Ýadyma düşýär. Kakama berdim. Hiç de almadım. Ay o wagt men nemedim da okuçdum da. Allyň kakana. Mektepden hem gazropla tatýadym. 8 manat bolýar häzirki pullar. O wagt köne neme bardy, birlik bardy, manat birligi 2000 manat, 40 manat diýler. Hawa. Kakama berdim, kakam ýygnady. Näme allyk kanallar janlarym şonda? Näme alan gaýadyma şonak ýany kakama berdim. Kakama berdim. Umuman men şu gadan jet başlandan men aýlyk kakama berýär. Hatda şu adam şon ýaly. Şeýlemi? Hawa, toýun pulunu 5 manat gadancym bolsa, öýür berýär. Berýär. Soňundan özüm belli bir derejede ýygnap çykyp bir zat edýär. Ýani öýül tip berýär. Şu adam şon ýaly interaktiv men bölük çykamak. Hawa. Arsygalyňy bile. Men birinji oglanna öýlenen, birinji geldim menki. Jigile men öýürmeli soňşy. Öňüňizde Pelwan şeýle sorak. Öňüňizde anam we söýgü diýen iki sany ýol bar. Haýsyny saýlap, haýsy bilen giderdim. Haýsy ýollan giderdim. Anam. Anam. Anamyň soň söýgü bar ýa-da. Anamyň soň Anam söýgü. saýlady. Öz tejribemden bilýän. Onam we durmuş tejribemden bilýän. Tejribemden bilýän. Anam saýlardım, soň söýgü etdi. Söýgün saýlan bolsaň näme? Belki ýalňyşardım. Belki ýalňyşardım. Şuma adam beyniňiz bilen jogap berýäňem ýa ýüregiňiz bilen? Ýüregiň bilen. Inni saňa şeýle sorak, biziň hem soňky soragymyz bolýar. Öz-özüňe soňky sorag berdiýseler, özüňe näme sorag bererdim? Kim düzey bu soraglar? Ay, psikologlarymyz bada. Özüňden näme sorardyň diýe. Ben mir isleýän zadym bar. Adam ýörekdenne şoň ýygyna goýal asfaltyň üstüne ýöresin ýygy galman goýarýan. Özüme sorýan Pelwan 30 ýaşadym. 31 daqiq 31 golaýlap barýan. Bardy geldi Pelwan şunu öleýse. Ýatlanjaga belli zatlanan bir ýyl ýatlar, 6 ay ýatlarlar mysal üçin aýdaly. Ýöne seni näme bilen ýatlarlar? Haýfätedin ýa haýfy işiň seni näme diýip ýatlarlar, ene öýdüň sorag berýän. Şu gepleşikde sorag bersen, ede sen menen ölsöň näme diýip ýatlarlar diýip sorarsyga öýdemek. Ýani bardy gel şu sorag beren bolsadyň näme diýip jogap bererdim. Meniň öz ýaşyma uly bakam ýok, oň bakasyny ketip tejer zaman ma diýip bir fetir bar. Önem şu fetirlerine jogap bererdim. Sorağa şeýle jogap. Men şeýle jogap bererdim. Ede şu soragy beren bolsadyň özüm bolup, menem şol jogap bererdim. Meniň öz ýaşyma uly bakam ýok, oň bakasyny ketip tejer zaman ma. Gurbanadar elýsin fetiri. Gurbanadar elýsin fetiri. Goý onda Pelwan Muhyýew, showman, bilenni, festival, o adam pozitivni diýip, şeýle diýip ýatlasynlar. Sawal. Şuň bilen biziň soraglarymyza oturdy. Gyzykly gepleşik bolanlar diýip näsip bolsa umyt etýäs. Pelwan saňa da köp sawal sanaýdýan gepleşiň ahyrynda bir gelekde jaň adamda bolýar, Cennet Hökmanny
gepleşigimizde gelýäňiz üçin. Taňary ýalkasyn, Sağ ol. işinde üstünlük. Sağ ol. Näme diýen portokdan peýdalanyp halk adam, halk bilen adam diýär. Halk adam diýen bizler sizem. Awa. Köpçülük bilen işleşýän, topar bolsun, ýekeleýin bolsun köpçülük bilen olar halk adam bolýar. Sizem şol Samir adam şol, Şamat adam şol, sizin komandaň adam şol. Halk adam, halk bilen adam bir goý, halk bizi bollap dursun inşallah we olara öz söýgüýümizdi dilimiz bilen aýtmasam, ýüregimiz bilen ýetirip inşallah. Ol täzekleri paýlaşýan Türkmen portal edilýän gaýsy meýaly bilen iň ygtybarly maglumat çeşmäňiz. Köp sağ ol Perwan. Perwan, her gepleşige gelýän mehman üçin biz Türkmen portal websaýtynyň adyny sowgadan taýýarlaýar. Sowgadan size goşuraly. Taňary ýatyrsyň sağ bolun. Bilen gepleşiklerimizde mehman bolmaňyzy ýene nesip bolsa garaşýar. Nesip bolsa. Hormatly Türkmen portal websaýtynyň agzalary we tomaşaçylary, biziň bugünkü gepleşigimizden bu gezekki sanyny geçirip gutarýar. Egerde sunga diýişläriniň haýsyny görmek isteseňiz, teswirlerde belläp bilersiňiz. Biz bolsa sizden daşlaşamyz, sebäbi Türkmen portal hemişe online. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.